Türkmenistanyň halk suratkeşi Durdy Bayramov çağalyk döwrüni ýetimler öýüne kynçylyklar içinde geçiren. Sunugata höwesi uly bolan Durdy Bayramov Alaytada ýagta epes bolan çağalary köp kömek ederdi. Olar bilen günni geçirip türkmen halk erteklerini bile okamagy gowurardy. Durdy Bayramov watan söýüji bolup, watanyny janyndan eridi görmegi çağalara öwrederdi. Kanada döwletiniň Toronto şäherine ýerleşen Durdy Bayramov adynaky muzeýine döreden eserleriniň ene toprağymyzy, türkmeniň milliligini we çyňur sunugaty görüp biler. Bizim bu proyektimiz Durdy Bayramowyň ýagty hatyrasyna bagyşlanýar. Türkmen halk ertekisi Serc we Serc. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir Serc bilen Serc bar eken. Bularyň hersi bir ýurtda ýaşaýan ekenler. Bu ikisi görüşmezden biri-biriniň adyny eşitip dost bolupdyrlar. Soň bir gün bularyň ikisi hem ýurdundan çykyp biri-birini görmäge uğraýarlar. Serc bir günne 40 menzil ýol ýörese, Serc 40 günne bir menzil ýol ýöreýän eken. Şonluk bilen 41-nji güni bular biri-birini duşýar. İlki görüşüp aman saglyk soraşýarlar. Soň Sercnyň öýü ýakyn bolan soň şoňa tarap uğraýarlar. Ýolda barışlaryna öňlerinden bir tomdak çykýar. Bular ondan "Yer garahan, nerden gelip nire barýarsyň?" diýip soraýarlar. Ol hem "Meniň dogry adymy tutuň, meniň adym Garahan däldir. Kim maňa Garahan diýip aýtsa, o maňa göwüne ýetmeýän aýtýanlar. Meniň adym Tomuzgan baýdyr" diýen. "Bar, Tomuzgan baý bolsun. Nereden gelýärsiň?" "Şu ýakyn ýerde biri toý edýär. Şoňa çağırlypdym. Ýolda ize näme gördüň?" "Üýtgeşik bir gören zadyma ýok. Ýöne ýaňy ýolda gelişime bir harmanyň başynda bir garga bilen bir geçiniň dawa edip duranlaryny gördüm. Olar nämenin üstünde dawalaşýarlar? Ay bilmedim. Geç aýtýa, men haýwanlaryň mollasy. Onuň üçin hem harmandan galan arpalar meninki" diýer. Garga hem "Men ikilenne-de, orlanna-da, döwlenne-de ýandan aýrylmadym. Onuň üçin galan kaçagy meninki bolmaly." Serc onu eşitip, "Da Serçjan ýöräbereli. Bide hem zat ýetmezmike?" diýip ylgap şol harman jaýa tarap gidipdirler. Barıp görseler, hiç canly jemenne ýok diýer. Serc ýollaşyna garap, "Serc dost, sen maňa bir kömek et. Ikimiz şu harmanyň başynda bir ammar gazaly. Şoňa gyş üçin azyk salyp goýaly. Hem saňa hem maňa bolar" diýip duran ýerinden ammar gazmagy başlan. Serçeden oňa kömek bolmandyr. Az salymdan Serc agzy dar, düýbi giň, bir hin ýasap çykypdyr. Soň Serc bilen Serc harman ýerdäki galan gaçaklar däneleriň hemmesini şol hine salypdyr. Hiniň agzy bolsa gömüp däneleri gışa niýetläp goýupdyrlar. Şonluk bilen aradan ipesli wagt geçipdir. Ahyry gyş gelipdir. Bular ammary açmaly bolupdyrlar. Serc ammaryň agzyny açyp, özü içine girip, garnyny doýurup çykypdyr. Serc girjek bolupdyr boli, ammara sygmandyr. Soň ol Serçna garap, "Serc dost, men hem sygary ýaly munyň agzyny biraz giňelsene" diýipdir. Serc "Serc dost, zähmetiň hemmesini diýen ýaly men çekenlerim. Onuň üçin rehmedini hem özüm göreýin.
Sen bolsaň meň işlämde ýöne ýanymda durupdyň. Şonuňa hak bereýin diýip bir penje arpany Serçäniň öňüne tepipdir. Serçe gahar edip olardy alman. Inni ikimiziň dostlygymyz şunuň bilen uturdy diýip sıçandan öýkeläp gidipdir. Serçe şol barşyna bir garaguşyň ýanyna baryp şoňa arz eden. Sıçan kim bolupdyr? Seniň hakyňy ýerçe. Ýür, sen maňa onuň bolýan jaýyny bir görkezip diýip garaguş Serçäni öňüne salyp gaýdypdyr. Şol wagtlar sıçanyň hem hiýiniň daşyna çykyp güneşläp oturan wagt kene. Sıçan garaguşy ýygyna düşürüp gelýän Serçäni görüp gözüniň gyýtagy bilen heredip oturan. Serçe şol gelişine ýygyna gaňrylyp garaguşa garap, "Holka, sıçan hiýiniň agzyny otyr. Billermen üstüni basaýmasaň, soň bizi aldyrmaz" diýipdir. Garaguş öz güýjüne goýsanyp, "Görers aldyrmaýşyny. Sen şu taýda dur" diýip özü sıçana topulupdyr. Garaguş ýakyn ýelenni sıçan hiýine giren. Garaguş badyny sakla bilmän özüni bat bilen ýere urupdyr. Şol ýerde hem jany çykypdyr. Sıçan bolsa öz zähmetini arkaýyn özü ýemäge başlapdyr.